Assalamu aleyküm. Meniki batırım geldi. Business Türkmenistan kanalına sağ olsun. Bedene yumurtalar aylanıp durandır. Görüşüňiz ýaly özüniň çyýylygyny ve ondan daşary hemme görünüşlerini özü dogurlaýar dostlar. Toğunkumu gerek, ördünkümü gerek, bedenemi gerek, hemmesini öz doğrulaýar. Sizin hiç saat ellemeňize gerek yok dostlar. Aşağıda alt yazılarından Türkçe oýandyryn dostlar. Türkçe düşünýänler aşağıdan okawam öwrenip bilýäňiz. Oňatça hatlar okusaňyz şu aşağıdakyny şol geçip duran hatlary ve barabanlaryň ne edip aýlanjyny yumurtkalaryny şurada görküde geçýär. Ene görüşüňiz ýaly. Yumurtka hiç gili seçenek dostlar. Hemme yumurtkalaryň bolýar. Hiç gili tepsisini hem täzelemeňize gerek yok dostlar. Yumurtkalar şular ýaly seçilýär. Awat yumurtka bolmaly, uly bolmaly däl, kiçi bolmaly däl. Tapawdy ören ulakandyr şunun arasında dostlar. Ine yumurtka seçdikden soňra görüşüňiz ýaly ine içini açyp nähili düzüşlerini çelle size görküde yumurtka näle goýmaly. Hemmesini goýdy şular ýaly. Bu 56'lık meselem şol. Ine üstüne goýdy we bularyň kaçty basam has gowdur dostlar. We galan işi diňe kompýuteryň özi diýär dostlar. O sweden ýakýany şular ýaly özüniň uzysy var. Oýny şular ýaly yumurtkaň içinde ýokarky meselem häzir yumurtka bolup durýar. 3-4 günlük bolup durýar, ýem döllenme bolan içinde. Şoň üçin dostlar şular ýaly tapawutlandyryp bilmeri. Eger yumurtka hakykatdan hem oňat däl bolsa aşakda ýaly bolýar. 5-6 günde kontrol edebilýäňiz. Garankyda şular ýaly. Polny şu videony şoň üçin doldugyna görüň dostlar. Instruksiýa şurdadyr dostlar. Men haýsy biriňize şu inkubatorlar satsamam, hökman suratda şu videony ýanynda TikTok'tan indirip alyňlar özleňiz dostlar. Gerek bolýar. 18-nji gün, 19-njy gün dostlar, ene şular ýaly pol nemeler aýrylýar ene şu taýdan görüşüňiz ýaly. Yumurtkalar aýrylýar. Ondan soň 19-njy güni polny şular ýaly üstüne goýulýar. Eýem 19-njy gün ýaryp çykyp başlaýar. Eýem aýlamasına gerek yok dostlar. Olar içine diýeri jüjeler bar eýem onuň içinde. Şoň üçin 2-3 günden soň şular ýaly suw sepseňizler, ine şular ýaly ýylymtyja suwy fıs-fısyň içine salyp sepseňizler dostlar. Bulam has oňa çyýgyrlyk berýär we daşynyň yumşamasyna getirýär we jüjeler has oňa çykarýar dostlar. Edip bildiğimden ses verdim dostlar. Yeniden tanış bilişleriniz bar bolsa şular ya yumurtka çıkaryan bolsa hökman maslahat algynyň. Kimden maslahat alsaňyz hem hökman işi bilýän adamdan sorap alyň. Suwlaram şular ýaly durýar dostlar. Ine suwlaram şular ýaly özleňiz dogurlap bilýäňiz suwlaryny yeniden çyýgyrlygyny zadyny kontrol edip bilýäňiz dostlar. Ine görüşüňiz ýaly 12 amperle mi işleýär? Denetleyici eylemleri diye garaň dostlar. Ine şu taýda towuk var. İçinde hemme kuşların görünüşleri bar dostlar. Diňe şonu seçýäňiz, şu knopka basýaňyz, boldy öz kabul edip alýar dostlar. Hemme kontrolü öz sağlaýar öz ýüzünde. Ine şular ýaly aşakda şoň üçin çinli dogunumuz türkçe öwrüp bolny alt yazılary goýupdyr dostlar. Siz diňe şolary emmesini yerine getirseňiz bolan dostlar. Menem prosta şu videoya bir ses berýin diýdim, hem size bir peýda getirin. Sebäbi bir zat satandan soň hiç kim şonu öwretmeýär. Yani barsaňyz hem hökman ya tumşuk sallaýarlar, öwretmeýärler bir-birine. Şoň üçin şular ýaly video çekmäni we şular ýaly video ses bermäni menim özüme borç bildim. Sebäbi bu zatlar satdığım üçin hökman sizlere de peýdasy deger diýip düşündüm dostlar. Görüşüňiz ýaly aşağıda hatlary okasaňyz, birma-bir gystan many okasaňyz hökman suratda jüjem çykararsyňyz, işleňiz hem uğruna bolar. Ve bu inkubatorlar näme peýdasy var dostlar? Üýüňizde meselem induk bolsun, beýlek nemeler bolsun.